Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bir musulman doganymyz sorapdyr. Agyz beklemeli wagty barada biri aýdýar, erte namazyň wagtynyň girmegine 40 minut galanda bekli bolmaly diýýär. Ýene biri azana çenli iýseň bolýar diýýär. Bilmeýänler gün dogýança iýibermelimikä diýip ýörler. Ýa käbirleri aýdýar azan bilen baglanyşdyrmaly däl, daň atdymy, atmadymy şoňa bagly diýýär. Daň atanyny nähili hasaplanýar, näçä çenli iýip-içmek bolýarka? Her hili ýagdaý bolýar, käwagt gijräk oýananyň bolýar, şo meseläni açyklap beräýseňiz diýipdir. Bu meselede musulman doganlar birinji bilen bilmeli zadymyz, agyz beklemeli wagty daň atmagyna bagly. Agzaçar wagty bolsa günüň batmagyna bagly. Ýagny daň atanda agzymyzy beklemeli, gün batanda bolsa agzymyzy açmalydyr. Delili näme? Delili Allah Teala'ň aýaty. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Bakara suresiniň 187-nji aýatynda aýdýar: "Ve kulu veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haytul abyadu minel haytil aswad minel fecr, thumma etimmus siyama ilel leyl." Fejriň, daňyň ak ýüpi gara ýüpünden aýrylýança iýiň, içiň, ýagny daň atýança. Soňra agyz beklemegiňizi gijä çenli tamamlaň diýýär Allatagala. Diýmek, agyz beklenilýän wagty kesgitleýän zat azan däl-de daňyň atmagydyr. Agzaçar wagtyny kesgitleýän zat bolsa musulman doganlar günüň batmagydyr. Bu birinji bilmeli zadymyz. Ikinji musulman doganlar daňyň atmagy nähili bilinýär? Daň atmagynyň musulman doganlar iki görnüşi bar. Birinji görnüşine fejr käzip. Ýagny arapça fejr käzip ýalançy daň diýilýär. Ýalançy daň diýýäni gündogar tarapda gözýetimde asmana dogry dikligine döreýän iki taraby garaňky bolan ýagtylykdyr. Bu ýagtylygyň sähelçe wagt yzyndan ýene garaňky bolýar, şonuň üçin muňa ýalançy daň diýipdirler. Ýalançy daň gije hökümindedir we agyz beklemek bilen erte namazy bilen hiç hili baglanyşygy ýok. Daň atmagynyň ikinji görnüşine fejr sadyk, hakyky daň atmagy diýilýär. Hakyky daň atmagy, musulman doganlar, gündogar tarapda daş-töwerege ýaýrap gidýän ýagtylyk bolýar, ana şoňa hakyky daň atmagy diýilýär. Hakyky daň atmagy bilen agyz beklenilýär we erte namazyň wagty girýär şol wagtda. Üçünji bilmeli zadymyz musulman doganlar aýtdyk agyz beklemegiň wagty daň atmagyna bagly, azana bagly däl. Emma bir ýagdaý bar, käbir ýurtlarda Ramazan aýynda halk agyz beklemeli wagtyny bilsin diýip daň atandan azan aýdylýar. Käbir ýurtlarda bolsa daň atandan soňrak azan aýdylýar. Mysal üçin Türkiýede Ramazan aýy gelende agyz beklemeli wagtyny halkyň bilmegi üçin azany daň atandan aýdýarlar. Emma Ramazan aýyndan başga aýlarda daň atandan soňrak azan aýdylýar. Diýmek musulman doganlar bu hili ýagdaýlarda her kim öz ýaşaýan ýurduna seretmeli. Eger seniň ýaşaýan ýurduňda Ramazan aýynda daň atandan azan aýdylýan bolsa onda sen azany eşidýänçäň iýip-içip bilýäň. Emma ýaşaýan ýurduňda daň atanda azan aýdylmaýan bolsa, onda ýerli müftülikden, ýerli ymamdan, alymdan daňyň atýan wagtyny sorap bilmeli we şol wagt şol wagt agyz beklemelidir. Indi bu wagtlar ýeňillik bar, Ramazan aýy başlamanka kagyzlar paýlanýar, şol ýerde daň atýan wagty ýazylgy bolýar. Aýratyn bellik höküminde aýdýan musulman doganlar, daň atanda. Agyz beklemeli bolsa, agyz beklemeli wagtyny özümem daşaryk seredip bilerin diýip özbaşdak hereket etmeli däldir. Sebäbi ýalançy daň haýsy, hakyky daň haýsy, bilmeýän kişiler özleriçe netije çykaryp, daň atandan soňra iýip-içip, daň atandyr diýip orazalaryny kaza goýmagy mümkin. Hususanam şäherde ýaşaýan kişileriň uzyn-uzyn binalar sebäpli, çyralar sebäpli daňyň atyşyny görmekleri kyn bolup biler. Öňem bir kişi daň atýan wagtyny özüçe hasaplapdyr we Ramazanyň ýarysyndan gowragyny kaza edipdir şeýdip. Şonuň üçin ýaşaýan ýeriňde, obaňda bilýän kişilerden, alym-ulamalardan soramaly we Ramazan aýyna degişli daň atýan, gün dogýan, namaz wagtlary ýazylgy kagyzlar bolýar, şolara seretmelidir. Eger ýatyp galanyň üçin ýa-da üns bermänligiň üçin agyz beklemeli wagtyndan soňra iýip-içen bolsaň, ol gün kaza bolýar. Käbirleri agyz beklemeli wagtynda wagtyndan giç turup, çaltjak bir zatlar iýip-içip agzym bekledim diýýär. Ol gün hasap däl musulman doganlar, kaza bolýar. Mysal üçin, sagat dörtde Daňdan sagat dörtde daň atýan bolsa, senem bäşiň ýaryna turup, ýatyp galanyňy bilip gyssanyp bir zatlar iýip öz ýanyňdan agzymy bekledimmikäm diýip ýören bolsaň, şol günüň seniň kaza bolýar. Ramazan aýy gutarandan soň ol günüň öwezini sen täzeden kaza almaly, täzeden tutmaly bolýaň. Şonuň üçin musulman doganlar birden serärlige turup bilmän, giç turan ýagdaýymyzda, turşuňa hiç zat iýip, içmän, agyz beklemäge dowam eder ýaly agşamdan niýet edip ýatmalydyr. Agzaçarda-da şeýle. Agzaçaram wagtynda açmaly. Wagtyndan öň açsaň, o-da kaza bolýar. Şulara-da dykgat edeliň musulman doganlar. Alhamdulillahi Rabbil alemin.